Bir gürrüň bar wada musulman dogan. Biz türkmen ili doga etdirmäne höwes. Doga etdirmeden bir güýçli zat bar, doga almaly. Doga almaklyk doga etdirmeden güýçli. Bir mysal berewede inerde kim? Şu mikrofon görýäňä? Şuň ol gün ştahy gyryldy. Ondan sonra geldi, müň düýbi gyryldy. O men bardym molla ýanyna. Dost şuny dogrulap ber. Şuny şeýle bir däli ýaly daňdy. Men şuny her görenimde molla ýaly doga etýän şuny. Molla ýaly bir haýyr iş etdi. Şo maňa doga etdirýän şo. Emma doga et diýme, doga et diýen, ýani doga etýän, doga etýän, o da doga etýär saňa. Irat ýok ki munda. Emma asyl doga etdirmekde doga almaklyk. Ýani bir iş etmeklik ki saryp saňa doga özi etsin. Gije gündüz doga etsin. Nälekin şu wagt anda arada bahy. Gelen akam bir garyp musulmanyň ýagşaly harap bolupdyr. Sen ene-ataň haýryna Şoňa birden ýagşy alyp berseň. Şu her açanda baglanda saňa doga edermi etmezmi şu? Içi jany bilen doga eder. O gije görümde buz ýaljak suw içende, Ýa Allah falanyň ene-atasyny bagyşlawor diýip şeý edem. Onam şu suratda nöwede beter haşiýe gitmäli. Şefaat pyýasaň set derse sabyt zat. Kyýamat gün beriljek zat. Bärde telebi doga etmeklik munda muşkil ýok. Indi wede ahyry ýok. Evveli sure Mu'min. Sure Gafyrda diýilýär. Şoň başynda Allah Taala biz doga etdirmäne wäsa baba maňa saňa doga edilip dur şu wagt. Kim doga etýär onda? Hamele arş Allanyň we yahmilu arşa rabbike fawqahum yawma izin samaniye. 8 guru, 8 seppa perişdelerden tamam şolar doga edip durlar. Kime? Allazine yahmilunal arşa we men hawlehu Ýusebbihune bihamdi rabbihim we ýu'minune bih we ýestagfirune lillezine amenu. Şu hamele arş tamam imanly adamlara doga edip durlar. Biz näme etmeli? Çyndan imanly boljak bolmaly. We ýestagfirune lillezine amenu. Bir dogalar şu wada. Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma. Fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke wekihim azabel jahim. Bagyşla bolýarlar şolaryň günälerini, imanly adamlaryň günälerini, toba eden adamlaryň günälerini we şolary jähennemiň azabyndan nejat bereweri. Bu özüňe doga. Ene-ataňa doga etdirjekmi? Ýene şu hamile ýaş doga edip durlar. Rabbena wedhilhum jennati adnilleti wa'adtahum. Bir. We men salaha min abaihim atalaňa doga etýär. We azwajihim zenalaryna doga edipdi. He? Ýani doga maňa saňa zol bolupdy. Waqimus seýýat. Ýaly şular telekeçilikden, dünýäň muşkulatyndan, ahyretiň muşkulatyndan saklaweri. O da musulman dogan wede maňa saňa doga edilipdi şu wagt. Kim doga etýär? Hamile ýaş doga etýär. Tamam ölen adamlar biziň bolup beren ýagdaýymyz gawy bolsa, maňa saňa doga edipdi olar. Şuňa zähmet çekmeli, dogry boljak bolmaly. Gawy boljak bolmaly. Doga aljak bolmaly, ola doga etdi ki. Ne? Doga aljak bolmaly. Doga şamil boljak bolmaly. Tezkirül Awliýada Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh bilen Siddik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sifarişine görä gelýärler Ýemene Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi görmäne. O Tezkirül Awliýada gelen gürrüň. Odam Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi diýipdirler, sen bize doga et. Hazreti Faruk Azam bilen Hazreti Siddik. O näme diýipdir? Men her namazymda Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ya Allah imanly mu'min erkekleri, mu'min zenanalary, mu'mine zenanlary, musulman erkekleri, musulma zenanalary bagyşla wer diýip men doga etýän. Her güne 5 wagt men namaz doga etýän. Sen şuňa şamyl bolsaň bolduň, ýoham men dogamda aýlajak diýipdir diýýär. Indi şoň aýdan kefi da, ýoham doga et diýen ýok. Doga aldyran, doga et diýip aýdan da ýok. Ýöne asyl doga al etdirjek bolmaly. Doga almadan doga etdirmek üçin musulman doga.